Paytaxtymyz Aşgabatyň 145 ýyllygyna bagyşlanan Ak şäherim Aşgabat 2026-25-nji halkara sergisi we maslahaty öz işine başlady. Milletin şöhretinin mazmuncu, arkada sevdar halkın moncu, kalbimiz acar, vatan boyuncu, Ak şäherim Aşgabatyň toýy günü. Sergi 120-den gowrak öňde barjy halkara we yerli kampaniýalary, ekologiýa taýdan diýansyz ýaşyl, akylly şäher gurşaw üçin döwrewap tehnologiýalary, önümleri we programma üçünçülük çözgütlerini, energetik we jemgyýetçilik hyzmatlary ýaly ogurlar öz işine alyp, gatnaşyjylarda tejribe alşmak, tanıştyrışlar we B2B gepleşiklerini alyp barmak üçin giň mümkinçilik bolup hyzmat eder. Это очень богатыми ресурсами, очень перспективными странами, мы считаем, наша корейская компания. Но ТУ ЕНС это самая ведущая компания в Корее в сфере строительства. Представляем, значит, такая идея. Это очень хороший шанс на основе такой выставки. Поэтому очень благодарю, и я думаю, это очень выгодно такой выставки для иностранцев. Когда сравнить с другими странами, Туркменистан очередной такой-то выставки это открыться, поэтому для иностранцев хороший шанс, чтобы друг другами узнать друг другами и можно представляем наши идеи. Bir näçe önümleri öğrenelim. Yani süt önümleri, şokolad önümleri, konditer önümleri, bir näçe görnüşlerini İtalyan kozot jemgyýetiniň konditer önümleri, tüýje önümleri, jem 20-den urak döwleti eksport iş amalaşylar. Elbetde mundan başga da eksportyň germini giňetmek boýunça da bir näçe tagallarly, bir näçe işler amalaşylýar. Telekeçek işini gollap, onu barha ösürmekde döret beren giň mümkinçilikler üçin gahryman arkadal gahryman terdarmyda köp sawoltuny aýdýar. Bu gahryman arkada gahryman terdarmynyň janlar sag, berent taşlar aman bolsun. Sergide diňe binagarlyk, gurulşyk, innovasiýa, sanly tehnologiýalar görkemlik bilen çäklenmän, Aşgabatyň ýaşaýjylary we mehmanlar üçin amatly transport gurşawyny döretmek hem gödüňine tutulýar. Ziyalardan yerli hareketlere, durnuklu, inkluziv ve akıllı şehirleri ötürmek halkara maslahaty, dünyanın 55 yurdundan 800'den uğrak vekili, injenerleri, binagerleri, teknologiya liderleri, mayedarları, halkara olamaların ve devlet kampanyalarının vekillerini bir yere sanıyor.